İnhem Süleyman Peygamber'in Kur'an-ı Kerim'den bolan görrüňine gireýin. Saat suresinin mübarek Saat suresinin 30-njy aýada. Geçen hefte Davud Peygamber'in görrüňini aýtdyk. Bu hefte şoň ýyly Davud Peygamber'in ogly Süleyman Peygamber. Bismillahirrahmanirrahim. Ve vehebna li Davud Süleyman ni'mal abdu innehu awwab. Allah Zülcelal aýdýar Davud Peygamber'e Süleyman'ı verdim diye. Nagat qawa adamdy. Hudaý aýtdy. Allah Zülcelal aýtdy. Ni'mal abd. Süleyman Peygamber nagat qawa adamdy. Innehu awwab. Hudaýyň gafsyna zol öwürlip gelerdi. Rabbim eyem, Rabbim Allah'ım, Rabbim eyem, Rabbim Allah'ım. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber, estağfirullah, la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Zor Hudaýyň gafsyna öwürlip gelerdi diye. 31-nji aýa. İz urida aleyhi bil aşiyyi safinatul ciyad. İkinnirek hewri igdiş, hewri aram, hewri qaw bidew atlary barmış. Jihad etmäge. Üstüne minip kafirler bilen çalışmadan çüreyim, uruşmadan çüreyim. İkinnirek şol atlary bir görjek dipdir. Oham hewri Kur'an aýdýar. Bil aşi es-safinatul ciyad. Hewri qaw atlary wady diye. Oham şolar gözläp barşyna ikinnin okuyan Kur'an okuýan. Faqala inni ahbabtu hubbal hayri an zikri rabbi hatta tawarat bil hijab. Şu atlary gözläp barşyna gün ýaşypdyr. Hemişe ikinnin okuyan tesbihlerin okuyup bilmendir. Onun ýanyňky hyzmatkar ýa beýleki musulmanlar beýleki ınsjyn Süleyman Peygamber'in haýbatyndan çekinip hiç kim ey Peygamber hemişe okuyan tesbihleriň galasyň diýip aýtmaga çekinipdirler hemmes haýbatyndan. Saat suresynyň 31-nji aýaty, 32-nji aýat. Birden gün ýaşypdyr. Bir tofar tesbihler galtır, atlarını gözläp durşuna. Faqala inni ahbabtu hubbal khayri an zikri rabbi hatta tawarat bil hijab. Ve adiptir Süleyman Peygamber. Atlar men qowurup, bah ajab çapya biler, ajab çapya biler, hewri qow atayt biler dip gözläp barşyma. Hudaýyň zikrininden men gallym, hatta tawarat bil hijab gün ýaşdy. Rudduha aley. Şu atlarga öwrün getirin bärik dipdir. Fatafiqa mashan bis-suq wal a'naq. Özü üstlerine çıkıp keskir kılıç gerilik alıp şu atlaryň boýunlaryndan damaklaryny çalıp sonra da ayaklarından tikelep gariplere sadaka bolsun şular dipdir. Şular sebep boldy men tesbihimden gallym dipdir. Hudaýa men magfiret et hemişik okuyan tesbihlem gally dipdir. Rudduha aleyya atlary öwrden getirin bärik dipdir. Fatafiqa mashan bis-suq wal a'naq. Özü başlapdyr atlary gulip de ayaklarından boýunlaryndan kesip damagyny çalıp tikelep sadaka bolsun men şu atlar men Hudaýyň zikrinden ýa alyp gally tesbihlemden gallym men şular sadaka etýän Allah ýoluny dipdir. Hudaý üçin näjirek igdiş atlaryny aýyrdy. Damagyny çalyp garyplere sadaka bolsun diýip Anil Hasan radıyallahu ta'ala anh لما عقر سليمان على نبينا وعليه الصلاة والسلام الخيل أبدله الله تعالى خيرا منها وأمر الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. 36. ayette de şu urun ba. Ey cemaatler, Süleyman Peygamber atlarının damağını çaldı da
Hudaý üçin meni şula zikirden goýup dip. Hudaý Taala ýeli ösýän ýeli ihtiýaryna goýupdyr. Inni hemişe ýel bilen uşdagy daga dipdir. Allah'ın goýan kanuny şuda. Her kim Hudaý üçin bir iş etse, her kim Hudaý üçin bir günäni ep berse, her kim Hudaý razy bolsun dip gaharyny ep berse, Hudaý razy bolsun dip ul günäni ep berse, haram içgini ep berse, haram imany ep berse, haram sataşmany ep berse, Allah wäde berdir şondan gowyny bereýin dipdir. Süleyman Peygamber atlarının damağını çalıptır. Hudaý aýdypdyr, indi ýeliň üstüne, ýel hawaň üstüne uç tegedi berini dipdir. Fesakharna lehu'r-riha. Indi ýeli, ösýän ýeli Süleyman Peygamberiň ihtiýaryna goýdum. Tejri bi emrihi haýsu asa. Ruhan, şu Süleyman Peygamber ýeliň üstüne minip gidenne bara. Bir arfa buğday bişip duran bolsa, ekinin üstünden geçip gidenne, ekinin hoşalaryny gymylatmaýarmyşdyk. Hiç kimi zerersizmişdik gitişi. Yoksa yelimin gidenne şu yel üst gitjek bolsa, bir tofor yerler haraplap gitmeli. Hi bolmasa hoşalary gymylatmaly, däne gaşjak ya hoşalar ýykjak. Şu bişip duran ekin hasyl arfa buğdaýyň üsüjünden gitse-de, ekinin hoşaly gymylamaýarmyşdy. Fakat şoň özüni käde goşuny bilen bile gitýärmişdi. Allah Zülcelal kudret kelamı Kur'an-ı Kerim'de diyor. Fesakharna lehu'r-riha tecri bi emrihi ruhan haythu asa. Hudaý için atının damağını çalıp sadaka etti gariplara. Indi atsız boldy da. Ýok, Hudaý aýdypdyr, ýel bilen goşunyň menen bile uçda gidiber diýipdir. Öýläçeli bir aýlyk ýol, öýlüden soň bir aýlyk ýol uçýanmışdy. Bigat goşunlary bilen barıp, biliji uçup bir ýaňady konup, kafirler bilen çalışýanmışdyk Süleyman Peygamber. Kana gazza'an diye. Madam kafirler bilen jeng meydana girýänmişdik. Dine girin, Allah'ın buyruğuna girin dip. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın derman sözünden aýdyn. Bir sahabalyň biri aýdýar: "Akhadha bi yadi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem." Bir gün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam men elimden tuttu. Elinden tutup muhabbet etýänmişdi. Sahabalaryň köplerçe mübarek elini gerşinde goýýanmışdy. Ya elin elinden tutýanmışdy. Ya bir tofaryň elini gursagyna goýýanmışdy. Peygamberimiz sahabalarynyň gursagyna ya gerşinde ya elinden tutýanmışdy. Oham maňa bir tofarda döwretdi diye. Oham aýtdy diye. İnneke len ted'a şey'en ittiqa Allah azza ve celle illa a'taka Allahu Teala hayran min. Şunu ýadyňdan çykarma. Her bir zady hamany bir ýyjek dinlen naharipdun tabakda gowy lokma süýji ýeri galdy. Tahamly ýeri galdy. Şonu iýesiň degildi, içinden iýesiň geldi. Şonu iýmany ay şu yoldaşım iyisin, her kim olsun yoldaşı. Hala oğul gıydi, hala zenanası, hala dosi, hala keseki. Şun iman anırrak sürsen, Allah'ın vədesidir. Şundan qovdadı şun ağzına vererin dedi. Hudaýyň vədesi şun lukman anırrak süýjürdün, sana qovdat vererin. Ya bir adam qaharın gelipdi. Halan jüri tayağın üstüne oyna vermeli. Hudaý üçin ýuwsan, Hudaý da qaharyn senden çürüm ýuwut ýerdi. Tekebbürlük etjek ýerin. Ýok, ay men kiçelsem kiçeleýin diýip tekebbürligini döwse, Allah men ulart diýdi. Sen her näme et, Hudaý üçin et, Hudaý şoň padaşyny gowrak etip berýärdi. Men iki adam kimdikçelerini çeliydi, şu mahalla zihnimde, şu mübarek tefsirde aýdýar. İki adam men öz huzurumda maňa gurrun berdi. Her gaýsy başga. İkisi de aýdan aýtdy, bir wagtda uly günä etmegime bir otokdadyk diýär. Hiç bir many ýokdy diýär. Hiç zat bizi saklar ýanyk, biz şu uly günäni rahat edip bilýärdik diýär. O şu uly günä etjek bolamda, ay Allah üçin etjek dälip çıkıp gittim diýär. Şol adam da dünýeden geçdi. Ýene bir men ýamda şu gurrun beripdi. Qarijan diýdi, bir gün men bir ýurtda diýdi, bir günah etjek boldum diýdi.
Hiç bir övme geçecek zatı yoktu. Ay kursağıma Allah koydu. Yok men ay günah edecek derlip çıkıp gittim dedi. Şol adam da dünyadan geçti. Allah'tan ümidi vardır inşallah. İkisine de şonun kavuyunu verendir inşallah. Amin deyin cemaatla. Amin. Allah'ın vaadesi de. Hudayın vaadesi de. Ve hemmemiz de ölüp de gidecek bir gün. Hiçbirimiz de kalacak değil. İçeriğimiz bile. Onu hiç gurrun yok. Hey canı sak keyif kokka gurrun verdiler. İkisi de dünyadan geçti. Eyyam Hudayım şahittir. Min kıyamatta da şahit şolara. Şu günahını men etmedim dedi. O şolar da dünyadan ötüp gittiler. Allah Teala'nın vaadesi Huday için etbersen men Huday vaade veriyen kavuyunu vereyim diptirdi. Bir misal aydeyin, ben özümden misal aytmayın. Derman Resulullah canın sözünden misal aydeyin. Kâlen Nebiyyül Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gözümüzün nuru, başımızın tacı, derman Resulullah can aleyhissalatu vesselam aydıptır. Ata sâilun imra'aten ve fî femiha luqma. فأخرجت اللقمة فناولتها السائلة. Peygamberimiz aydıptır. Bir zamanna bir zenana nahar iptironmuş, qaza iptironmuş. Oham bir lokma ya ahirki lokması ya iptuqa başka zat yok ahirkisinin işi. Şonu yiyecek bolup ağzına kolayladanna bir kafeyin ağzında bir dilekçi geliptir. Çın metac adammıştık. Bir yerim zadın yok mu deyiptir. Ama bir de saklar şınalağa deyiptir. Yan kayıtyan görürüngümüz de tağamılca yeri, süyücü yeri, ahirki süyücülük deyip iyenin yerini senalağa deyiptir. فَلَمْ تَلْبَثْ اَنْ رُزِقَتْ غُلَامًا فَلَمَّا تَرَارَى جَاءَ ذِئْبٌ فَاحْتَمَلَهُ فخرجت تعدو في أثر الذئب وهي تقول ابني. Bir çarvada ovadamıştıklar. Ohum yankı zenana sonra bir oğlu oluptur. Ferzendi oğlu oluptur. Ohum oğulcuğunu öyde koyup ya eyvanına koyup öyle mal bakmağına malları kovuptur dedi. Ohum bir möcek gelip böğrü, möcek, gorgu bir möcek gelip yankı oğlancuğu ağzına alakana alıp gidiptir. Yine anladı görüptür məni. İyidinden bay yortuptur. Hay oğulcuğum gitti, hay bağlam gitti, hay bağrım gitti deyip. فَأَمَرَ اللّٰهُ عَزَّ وَجَلَّ مَلَكًا اِلْحَقِ الذِّيبَ فَخُذِ الصَّبِيَّ مِنْ فِيهِ وَقُلْ لِأُمِّهِ اللّٰهُ تَعَالَى يُقْرِئُكَ السَّلَامِ وَقُلْ هَذِهِ لُقْمَةٌ بِلُقْمَةٍ. Allah Zülcelal bir feriştak emrediptir. Bar şu möceğin ağzından şu çağanı Allah yerde koy möceğe kaçıp var ya deyiptir. Enesine ait Allah salam aytti. Allah Zülcelal salam aytti. Ve ait o lokman beraberine bir lokmanı sana sakladım deyip aydağa deyiptir. Ve kul hâzihi lukmetun bi lukmetin. Olar bir ağsım çörüğü onu verdin, möceğin ağzından bir ağsım çağanı sana sakladım deyip ayt deyiptir. وَقُلْ هَذِهِ لُقْمَةٌ بِلُقْمَةٍ. Ayt deyiptir, olar bir ağsım imani, bir mehtaç adamı verdin, şol ağsımın beraberine bir ağsım oğlunu möceğin ağzından alıp kalım deyip ayt deyiptir. Bir ağsım çörüğün erzeşi, bahası kımmet kanmiye bir neresi çağan. Bir aksım çörüğün erzeşi kanmi, bir beni adamın bir neresi çağasının erzeşi kanmi. Hudayın vaadesidir ey cemaatler. Sesim eşityen, zapt boltu yerin yüzünü her yerine sonra eşitse de, sesim eşityen zenanı o erkek. Hudayın vaadesidir ne mezadı. Huday için etmesen. Huday için ay men şu sen kıvarsın neysen. Huday için ay men qaharım yuttum deysen. Huday da sana qahar gelip duqa qaharın yutacak da. Şol qaharın yuttun ine men de yuttum diyecek da.
Günahını ep berse, onun gowra kıylın Hudaý wa'de beripdir sana bereyin nepdir. İmanım ma, o sizin de bana imanınız var. Allah'ın wa'desi Resulullah aleyhisselam aydıwati. Haysi bir zat hatta yankı lokmada özün öyde iyip tuğkanda, sadakada iyip tuğkanda, merekada iyip tuğkanda, qow yeri söyüp tuğun, ağzına aytmağı da çekinýän bir gurrun deryanak zat däde hamana şon iyip tuğkan, şu saçagyň maşyny, şu tawagyň üstünde bu qow tahamly bir lokma tagam çörek de bolsa, şoň süýji ýeri, ýagly ýeri de bolsa, şonu süýşürakny ay sen şun alaga diýdiň, utdun ýanyny wa'de sana şo lokmadan gowragyny Hudaý berjekdi. Hudaý hiç wagt wa'desine ters bolmaýar. Innallaha la yuhliful mi'ad. Hudaý wa'desine ters bolmaýar. Ýanky möjüň gurrüňine bir gireyli. Gireyliň näme? Daňat ýança öwürläp oturmaly. Bir Allah'ın kudretine eýdimeli. Ozal bir lokmany bir mätäç adamy berdi, inni bir lokmany möjüň agzyndan Allah alyp galdy. Şu gurrüň da hamana Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam derman agzyndan çykaryp bize eşitdiripdir da, ozal bolan zatçy. Şu mahalla, şu zamanlarda hemmeňizi günne bolýanlar bijiredat. Yan geçen heftede, anarki hefte, şayet şu 3 mülükte oturan bolsun bir jawan adam, jawan oglan bir neçe wagt münozal bir yerde bir lokma, bir miqdar maly Allah üçin geçipdir. Sonra möjükden meter bir nejis yerde bir giri galanna Allah Azze Celal nejat beripdir. Iki çefte münozal şunu iç yüreğimde bir kil ver saklap dur, sana aydeyin qarijan dip aytdy. Şu mahalla doğru şoň yerde. Geçen heftede şol oglan bady, şaýat şu mahalla baý bolsun. Bilýändir özi kimdigini. Hemmeňize de kök gelýändir. Ey ýaş oglanlar, hacı dädiler, jemaatlar. Eýämiz Allahu Rabbul Alaminin wa'desi daşy. Hudaý üçin yüregiň etegini meniň üçin bir zat etseň, şonu men sana kökederni. Men owdallap ýörmäýin. Femen ya'mal misqala zarratin hayran näme idi? Yarahu. Qarınçan ayağı yanacakda yaxşılık etsen kökederini. Şol edeni işin beraberine ine bir de şu diğerini. Ine bizim meydanımız şu dünyada şmal. Ine şu giyici de bizim meydanımızda. Gününün cemaat bulup fitne, afet, köfülün zamanının içinde Hudaýyň kelamının manasını eşitersip gününü otyňyz. Hudaý Taala Süleyman peýgamberiň bereket nurunun bizim üstümize ýagdyrsın. Hudaý Taala kıyamet gün mehabbet bilen gollaşmak şol beýik peýgamberler bilen hemmämizden nesip etsin.